Toyama etmelayınni. Oğluma yetiştinni. Hawa. Nefip bolsa qarlı qakan ayalğıydyny töründe. Filmin edebiyat adamyadan Murat Hudaýguliýew. Çok bolsa qoğmas kala bolmaly. Aňyrsy atla abraýly yerler bolmaly. Menin kän kişiden maslahat sorak gördüm. O qyýs hakda da, aňyrsy hakda da goýdatlar aýtdylar. Ýöne Rejissöri Aradvika Jumayewa. şo kän gürliýe diýäýmesem, ay olam bolýala. Senem geň aldyr bilýän ba bolsa ola bolýa. Seni mara maňa bir zat diýmel orta hedili diýende. Ije, kaka, ağam öýrýärmi? Operatory Juma Çaryýew. Nerden eşitdin? Kaka, sesin aňry geçtirip dura. Men sana aýtdyma gaturlayan diýip. Näme? Gapy dinleýäňimsiz? Kaka, gapy dinläm doga, özüň gaty gürleýäňde. Neme balajyklam. Barsa öýdi işiňiz bilen bolýar. Film kevşirlen Arslan Gurbanyliýew. Barıň balajyklam. Resul? Allah durdy. Başlyk şoňa täzeden teretdi. Böyle. Leyli, Resul çizgin tayin etti mi? Resuluna iş bilenem tatlama bilenem işi yok. Başlyga beren sözüm ýadyna düşýänok. O näme şüni? Başlyk garaşy ötýür, gyssa ötýür. Ola kompýuterda bir gyza teredip, ardy öýdüp ötýür. Bäh, häsiýeti galman geçdaý. Çizga ýetişermika? Bilmedim de. Mene onu başlygyň ýanyna ötýän gowy işleýär diýip. Bu bolsa çizgisyna etmändir. Bäh. Ay, inanmayan ay dostcan. Gece günüz bir sekundum gözümden dana boýdy. Mun gavat geläýsine. Nämen gavat deleşini? Wagtynyň näde bolsan? Ön kaşyk goýan ýydyňam gije günüň dowamyna bir sekundluk ýarymda çykanok dämi? Ya ol 1 minutlyk ýarymda çykanokdymy? Ay sen ýadyňa oyun şäro, men aňrym ýanyp barýar o söýgüden ýa düşünýärmi? Aýlatlar aýdam oturma, ýa tutup gitdik. Näme üçin şey diýänim bilýänem men. Näme üçin şey diýän? Aýda ne? Şona ölme bilesim gelýär. Bileňok ha? Garaçynym dost bilemok. Görüp, dene diýän. Görüp bileňok, hemişe urna bolşuny. Tapsana şeýitde şon ýar orda badyrlay. Näme görüp bolýan şona maýdan ne? Men kiň hemişe urna bolşuny görüleňok. Sen kemiş uğruna olýarmy? Aýdan olmaýar Rasuljan. Onda tassamaň badyňam diýnansyň. Kim tassamaň urun ne? Men taslaman gurrun ne diýän? Samerdan urç, men neme diýjek gollum? Näme diýjek boldun? Bagşlaň Merdan Nuryç. Resul neme diýjek boldy da tassama diýin barýas diýjek boldy. Men hemme zatdan habarym bar. Başlyk çizgin sorap ötýür. Şu gün çizgin diýinýär, başlyga tapşyrmaly. Tayin etmeseňiz özüňizden görüň. Ece, näme şeýle? Degmesene. Wek elimmişdi. Ece kakam oýdurup bolanokma? Wah, şoňa bara, meňim güýjüm ýetene goýdurman oglum. Ece kakam ýaş wagtym taýt çalýadymy? Gyýz kamam çalyp, hediller berendirler. Şonça wagt bäri çalyp ýören bolsa alajygym bolsa öwrenämeli ekenna. Wah, entegim ökdülep ýörşügiz şoň. Bu hiçle oglum, aýdym aýtmasa gaýylla.
Öňüm aydım aydanna gabat gelip, goňşymyzyň ogly entegen piltekläp ýör. Şoň üçinem saat çalmasyna gaýl bolduk bide. Ay borda. He, ine şeýle bolmaly. Vay ece, goýdurjak bolup görmediňmi kakamy? Mene şoňa öwrenşibem gidipdirin gyýdy. Öňe soň goýmajagyny gözüň ýeten bolsa, biz ulal ýançak bir ýere gatnadyp, mollum tutup öwre däýmeli ece. Vay bolýaly, senim arsyz olaýdyň ýöne. Şolam iýle ütgeşik çalanok. Ütgeşik ece. Vay gowda ütgeşik bolsa, hemmekşiň çalýandadyny kim çalyp bilenok? Ondan senki näme gyz? 2 günden öz başyna bir saadana tap gider bararsın. Yine menler nämen dinlejek. Ondan mara şu çakaçelli öwrenönje dinlenje dadım dinlejek. Mundan soň başga bir saat gurany çalyp öwrenjek diýse näme deýin ha? Dogurdanam, beterinden saklasın. Merjen, men täze zalymy üstünde işläpýärm. Hawa, hawa. Seylemi? İşlever onu. Şu Merjen, waltal çalt durmasan mara. Elden çykýaby. Hawa, hawa. Bir de mara şunu wagtal dinläp durmasak, bir hili bir zadymy yetmeýän ýalla. Hani bir Merjen çayım getir, on soň men sana aýdym aýdyp berjek. Ece, aydym diýämi? Howe? Vay ece. Kakyňdyr da. Wah, gowy yerle, gowy. Ýöneş merjeni halamok dagy. Bir hil ulumsy, köp gürleýär özüm. Özüm mara, gaty öwünjeň lagyz. Ay, her kim dinläp ýörmesene. Dereg uğruna çık. Yaşlar razymy? Vay, kakasy diýenimden çykýarmy gyz, ogly çykarýaly. Men bir karara geldigim, bollugydyr da. Garly diýene. Hawa, Biz Selvem jaň edip günümde goýanok. Selvi, hani nerdeýsen? Ine. He. Ha Selvi, hay Selvay. Çeppe, şoň maşgalasy. Näme diýär olar? Vay, çeppe sen öýüňe duýdurypdyr ha? Hawa. Ha, näme diýär olar? Gyýdyňy dileýän näme diýeýin? Çeppeler boljak bolsa meňe garşylygym ýok. Gaty gowy yer olar. İlki bilen gyýdyň pikirini bil. Özleri ozal biri-birini tanasa tanaýanlaram olar. Çağa kalara görüşýärdiler. Indi biri-birilerini tanarlar öýdemok mene. Güllere oglany görsem, gürleşsem, akyl huşam ýerine bolsa, siziň diýeniňiz bilen boljak diýip durala. Ha bolupdyr da. Näme bolupdyr da? O çeppe barada gürrüň ýok. Hawa, Ýöne soň aýaly bara maşgalasy, Selvi. Şon halamokda. anamçy halaň o. Durşy bilen girip bir gürläp başlasa goýanok. Bur gürleye, üstüsüne de öwünje. Meň oglum plan, meň oglum pasmatan, üstüsüne de bara. Meň adamym başlyk diýip honnon bersi. Minne hasaba dolanok. Howo, bur gürleye goýanok. Be, sene maz gurlaň owa. Vay, garl men näme gürleýänmi? Şu ýatyr kaňa urlaň o. Vay bolýar. Bar onda, bar, men gittim. Sagaman var. Garly. He. Vay, telpen gyşykmy? Ay ýüregimi ýardyň aýbar. Be. Bar. Bar sagaman git. Garly. He, näme boldy? Köksüňe ýa. Başaga yetdiň da, Merjen başaga yetdiň da meni. Bolýar sawal sagaman var. Qaky, ýan toraňyz galypdyr. Ay başaga yetdiň da. Yerlerini kimden sorasam öwýä welin. Ýöne tanap ýöremsoň, Selviň güller janyň gaýnynysy boljagy ýadyma düşenne bir hili dary berýän ýagy. Wah ervedem dälle. Honnon bersägi. Ondan mara durşy bilen gep. Oturup gurrun etdiýsen, ulak gün çöregi men gurrun etip biljekdägi. Şu maýyn tapsa da öwüni uğraýa welin. Janymdagy ýany berýärdi. Näme gerek şoňa şeýdip öwünmek ha? Vay, bolýarda. Hawa, ogly, şoň üçin berýän
Hana kakan kimidem. Toy dönün birce gedip görüşdük. Onunla da gürleşibem göremzoktuk. Ana şonna da görýäňe. Agdy birje. Äbede jüwe bolup ýaşaşyp çykýar-da. Şeýlemi kakasy? O bir hil düwnäýdim. Bokurdomda bir zat galan ýaly. Oglum, ejem doguraýdy ýa. Birine agdy birje ýaşaşyp berdi. Şondan gow çykalga ýok kakasy. Gülleriň, çar kakan dükanyny işleýänden oglun habar barmy? Ýokla, garly kakan dükanyna bar gördüm näme ol. Onunla şey diýeýin. Çar kakan kompýuterini düzeltip gaýt diýeýin. Uşrak gürlesene. Eşdeýmesin. Gaturlama oga men suwa. Gaturlaýaňa. Bilýäňe men ýaş wagtym näýlaýdym suwalanmy. Bilýän tiň nähil çyzdың ýuwuşrak gürleýdi onda da. Onda näme diýin nisene şey diýeýin. Çar kaka kemire kompýuter tap diýeýin. Şola goýan mordy. Kompýuter diýsen dururlugy ýokdur. Derrew gider. Men onu gider ýaly ederim. Bolýa ýuwuşrak gürleýsene ýöne gaýryp dursunla. Sesimin çykşon ýaly. Bar, oglum çağır. Bolýa gaýgyrma, häzir çağırýan. Gaýgyrama, gaýgyrama. Wi. Olçun bu gögümne degäýmegin, eşdim bir zatlar diýişdirip, ökele däýmegin. Men oglum bilen uruşjak diýemok saňa. Oglum çağır aýtjak bir zat diýe. Bolýa diýen, bolýa çağırjak ýuwuşrak gürleýdi. Görýäm öýde kiňim göwni etip gitdi. Sesiň näýil ogadan näýil. Sen tapaklaňy taýyn näme zady biljek bolma. Bolýa. Bäh. Bulan garaçyny hani göreli wakaly. Meňeme ente gyz bardy pikir etmejegim garaçynymdyr. Onda öýüň gaýrat et çar kaka. Döwüre kompýuter tapystyrsyny oňor bersin. Nesip bolsa işler urukda toy paýyň menden. Näme? Ay çar kakaş, işler urukda galan meseleni son maslahatlaşar. Bolýa çar kaka, hoş sabara garaşýar. Ben jekdiýen bolup, istäjigem ýok ýaňa. Aňruji etsilbilseme, zoramyzy meňleşer, kerhil uzydy adam bar ýa. İşlemeýän kompýutery nirden tapaýyn men? Bir zat diýdiňizmi başlyk? Nemere, bizde işlemeýän kompýuter barmy? Kompýuter. Bilmedim başlyk. Men kompýuterime gowy işleýär.
Sen kişliye değil mi? Onunla sonalar. Başlyk, o nähil men kin alayar? Bizde kompüter gereken, kompütersiz bolmaz-a? Seni kompütersiz olacak diyen yok. Wagtlaýyn aljak diyen wagtlaýyn. Sana da ol işlemeyen verirse. İşlemeyen kompüter näme deyin? Ertir ştaýk usta gelýär, kompüterler alyp giderler. Şon ýalos. Öňüň bir zat etmeseňe bolmaýar. Bir hillämi? Hiç ilemden. Öýdäkler bu zatlar bilýärmden habarsyz. Meni mana çyk kolan habarsyz bolup işim çykyp berme dostum ýeren adam bilýärni. Senem näme Resulcan, bararsyň çarkahan kompüterni oňararsyň gaýdarsyň da. Bilmedim de, özüň gidip şowy synak gaýsaň oglanmasa, saň urçda öýlenýän aýago. Sen gidýärmi ýa gidýän şonu aýtma. Ay bolýar da. Hawa, salgyňyz allym. Edil ýarym sagatdan barar. Hawa, sag bolun. Salam. Salam. Çara ýerinem ka. Hawa başlyk müşterileň ýanyna. Ha, bolýar. Başdan suçda bolýar. İçiň noş bolsun. Sag bolun. Salamu aleykum. Waleykümselam. Gel han gel. Çara, sizmi? Meni Allah durdu uratdı kompüterim näme bejermeliydi bolen. Allah'dır duratdy. Hawa. Ha, sen näme adyň näme? Resul men adım. Resul. On öýde gelmedimi on? Kanol. Gelmedimi? Kısaly iş çıkıp meni uratdı. Şeýlemi? Hani kompüteriňiz gorkadan deru bejerip berey. Nämäni? Kompüterleri. Kompüterleri? Kompüter bejerýän nämen? Yo, ol bejermen kompüteri bar. Ýöne bir kidar ol 3-4 tane wada diýär. Geçirilýär mi? Hawa. Yürü lan, yürü. Gel lan geçirilýär. Resulcan, ine biraz nomer mori. Hani Nurkistan tuva getirjek. Bolýar. Häzir. Salam. Salam. Kompüter näme işlenýär? Kompüter aram doňaýardy. Ha, bolýar. Agit güller. Ho, Oğlanyň bolşy nähille? kime diýäň? Ýangella. Ustamy? Ussamyň därmi? Niýem boldy? Bir myndam gözüni aýyrman seretýär. Oy bolýaly üns berme, ýör gidel berden. Ýör. Ey, ceppe. Sana bir gep ba. Men saat olman kim boldun ay? Men işim bitip barýar ha. Ýöne senki bir hili bitmejek ýaly. Neme ol Allah durdan bol ýerine başga bir beripdir ha. Ol ýöne iş çykypmy, näme? O nähili? He? Başga bir niýan? Ýöne wara. Tuwelime kompütera ökdekene ýok. Eýýäma bir kompüter ogardym ol. Beyik bin Aqsut karxanasy diňleýär. Salamu aleykum Gadam Çarewich. Hawa. Bolýar. Sowda merkeziniň guruluşy dowam edýär. Başlygyň habar bar. Siýleglamaly? Ökdişgärlermi? Bolýar. Sag bolun. Siýleglamaly. Kimi ködürlesem kam? Allah durduýny Resul ködürläň. Çepem şeydemi? Onu men häzir ýanyna baryp hemmesini jykma-jyk aýdaryn. Arkaýyn bol çepem. Men häzir barýan ýanyna, häzir barýan.
İneyim diyene. Bu tayda bir yanlışlığa var. Yanlışlık? O ne yanlışlık? Yanlışlığım der miyim? Bu düşüşmedik var, düşüşmedik. O ne hemen düşünüşmeli? Düşüşmedik var da o be. Allah'dır var o. Sen bilen biliş yaşayan, o biliş yaşayan oğlan. O böyle, ol uğrattınız mı onu? Hova başlyk, yarım sagatdan barýa diýip aýtdym. Böyle. Han dowam ediydini? Şeýlelikde kebelek stoly. Sara. Ýöre berjek. Uy başlyk, bulan mara? Oho, bar antyk. Bular näme bular? Bulary görjek kämi. Oňurup berjek diýdiň äden ýani. Ay çaramyň işkän erti halipam bilen gelmesem. Hukman gelermen halipam bilen. Ýöne gelgin. Baram. Çay şekämi? Ya sağ olun. Bolýa bar. 3 görnüşi. Ya ben. Ya ben ayırsam oğlanmasam en kırmızı. Başlığın berk tavşanır da. Öde de şuturasın ya yakşarlar. Böyle. Ha? Gitmesek bolmaya. Mene halis başalıp çıkıbilenmek. Bolmağına kimin var tap ber? Hayret Urcan. Sen hem şatak gidesin gelip duray. Neyini gördün o tayda? Bir boyun alan adam soğuna sen dıynasın meliyada. Bolya. Dayart. Bolya. Hawa? Başlyk, gatygysa 2 sagat çyk. Gaýrat edäň-de, yerime de sadaby goýdum. Gaýrat edäň-de başlyk. 2 saatdan gelerdin ha. Arkaýyn boluň başlyk, 2 sagatdan gelerim. Bolya oğlunuz, gayrat edin, işte ver. Alo. Ha, çeppem. Bir işe biter diyen niyan. Ha, bardı mı? Olara geldiler. Allah durdan mı? Ayıp olayıptır. Gürleştiler mi? Bolsunlar biller yanma. Nämedim yani? Sesin çıkan oklu. Çeppi, näme diýe? Owurupdyrmy? Ey sen park gitsene o, naharın ya. Naharın bilen olsan o. Ştennenem daha sorar yalle. Yo, sana diyem oklay çağır kakın. Kıydı ne ahir gördü ağam. Hiç ilem var ona? O ne ahiri? Kıydı yok o, kıydı yok. O ne ahiri? Ne ahiri kıydı yok o? Ruhsat soradım, onu benim ruhsat vereydim de arayı. Ağamcan, dondurma alıp bereýdi. Dondurmayacak mıyım? Yer. Neredeydin cigim? Nädeýdiň jigimjan? Bagşlarsyňyza. Bak cigim öň mesele daýmalla görmedin mi? Jigimjan, näme işlediň beýdip? Bak cigim öň mesele daýmalla. Seni häzir kakama aýdyp käýeden öýe bir barali? Senin nuştak getirmeýän. Yokla, cigimde günah yok. O näle günäý ýok? Men görüp oturna, o sen itde. Jigim dogry aýdýar, bagşlarsyňyzda, jigim günäkär. Ýür, sen öýe bir bar, saňa mazalja görkezeriň. Nuştak getirmeýän, seni kakama aýdaryn, eşitdiňmi?
Alar durdy. Men şu tassaman merdan örçe örküp gaýdaýyn. Başlagyň taýin etdiň tassamasy kompýuterde duranlar. Bolýa. Daşnaçylar ýaly bolsun. Berde baskanjaklar bar. Şolaryň arasyny giňeltmeli. Aynalar daşnaçylar ýaly bolsun. Ýöne 2 gat bolsun. Resul işlenget, men telekeçiler birleşmesine gitmeli. Alo, salam alaikum Sara. Men arada kompýuterler wezek gaýtdyma? Hawa, Resul. Neme? Goşdap durmu kompýuterler? Ay, injalman sana daýdym näýip, biraz wagt geçenden soň beceren atdymyz gözden geçirip gaýdýas. Ha, şeýlemi? Baraýyn munna. Boram. Bolýa. Halla durdy men 1 saatdan elerin. Dursana, nire var ýa? Ýüzüň dagy näýelay? Dost, men öýnüde maklay, nire var ýa? Çaragyň dukanyna? Ýör menem gitjek. Ay, Janow, men işli var ýan ho. Menem kömekleşäýin mundan aňa men soňa wagtym. Ay, doğrudanam kompýuterler bejermene var ýanlar öýdýäňmi? O zatlar ýöne güller görmene bahana ho. Düşünäýde senem mir. Resulini bolly besetsene.
Oyun sen ýadyňa düşýär. Men garaçynım. Sen oyunun içinin meni ýa bilýän. Onu soňam men nämişdäm-de saňa näme? Taslamaň bilen bol berdi. Mundan öňe gyýlar hakynda pikirin soram eşitip bolanokdy. Hay, inni bar zat ütgötde dost. O näli? Doğrudanam saňa şol bir zada bolýar. Ne kötü? Ho, o näli onu? Kim? Güllür. Ay, şu ada hiç hilemde havaram yok men ýadaýymda. Ýöne ulaşan bolýar. Näme ulaşýan onu? Ay, hiç zat barda diýsen amalja. Şaka seni gyýylan ulaşmak beýle kynnyşman dost. Anan ýagmy? Ýöne basym hemme zat ütgär. Ýörüne mene mi daýyn? Ýör. Vay Jorajan, şu birini öldürecek bolsaň saň öldüräýsen dägi. Bazarda dellal et goýaýmalygy. Vay beýdiýer ýaly, öwün zadymyz ýokla. Ýöne mene bolşun aýtýan gyýdymyň. Entek öwün maşlamok mene. Uy. Öwür ýalydyr öwýänlerin. Vay öw Jorajan, öw. Öwseň öz geljeki gelinimi öwýäňi. Men hem öwünjek bolsam görmändir omaga. Vay öw dogan öw. Vay on kynçylygy ýok Jorajan. Ýöne men wara öz çagam öwmenken halamok. Ýogsam dagy Allah durdujanın kompýuter bejerişine göräýseňiz, şu brotronno da kompýuter söküp dizip otyr dagy. İşteşleriniň bar meselen diňe şondan sonra ýalar dagy. Oglum bolmasa da gymylama bilen oklar da. Sportyň da tilim görnüşi bilen meşgullanýar dagy. Üýde dagy medallardan ýaňa atmaga yer ýok dagy. Şaýsaň aýdy oturmaly, öwseň öw oturmaly boli ýöne hiç öz çagamy öwmeni halamok da. Agy, şulaňam soňky wagtlarda bar işi biziň dukanymyz bolýarlar. Ne bileýinne, işlemeni goýanoklar özlere. Şu çary kakada soňky döwür tanışlarynyň kimin kompýuteri bar bolsa bejerdip çykdy da. Başga müşteri tapýanlarlar da görürler. Biziň kompýuterlarymyzyň şaýlaryny alaýmasynlar birden. Bolmasa ýakynraklaryna baryp duraýlymy? Menem baraýynmy? Meni gözüm durmaýynda ýanlaryna. Ýör. Bolmasa barmaýarlar. Ýörsene. Göreň, goloýumdan delmeler. Düşünmeler näle? Nirde gördüm käm gyz men muny? Näme diýdiň? Şol oglany öňem bir ýerde gören ýaly bolup durna. Ay qoy sana gyz ýaňaýda otyrdyň, gatnap işlemeni goýanoklar diýdi. Oňa diýemoklagy aňyrka diýdim. Bärki näme aňyrkydan kem gelýärmi? O näme öňem gelýärmi? Şodumy kagy? Ya şon ýaly meňdeşmike? Ondan şuý, ýeňemiň billigi, şäheriň ýardynyň billigi hasar eder. Ýöwüp almajagy dandyrýar ol. Arada gelini daýyn birden atlama dalyrdy. Şoňa da janyňa menan börsüň o dosty. Mene muňa diýerdim aýtýan, muňam öz aladasy. Bolýaly ho, bolýaly dost. Goý sen diýen bolsun. Dur,
Can gelýär. Oho, gelnejem. Alo. Mebel. Sar kakan dükkanına gelipdir. He, şeylemi. Bolya. Bor. Oho, bula sen dükkanına mebel gelenini ikimizden hem öngülüp ber oynayalım. Yengemden tamam olur. Geçe zan kaygı gassaba yağ diyenler de. Anonla mena gittim. Sağ ol, yengen alıp gelecek. Gittim bor, sağ ol. Çay şeker mi? Gelin içeri. Salam Güllor. Salam. Sen men adym nerden bilýän? Tanamadın mı? Arada kompüterime ol kayıttıma. Yo, ustalygyňa bildim welin, adym bilýäniň geň gördüm. Umumana men Kerim arxitektor, usta däl. Ýene çarkaka kakama açdydan soň baryp bejer gaýdaýdym. He, şey diýsen asıl bolasa diýenle kimin kompýuteri bar bolsa bejerdip çykdy başlyk. Aýene şola kimem bolmady. He, näme? Seni gördüm. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin molfon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin molfon yar, bağıtlı. Fin gözüm açtım bu dünyada. Bu elimde finin yakin yok bana. Yanımda bol fon bağıtlı, duyan özümü. Alya dememi fin bile, aylanalı bilecek, gel bile. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Ellerine kafamda duyan feyvini, fen feyani, duyarım bir dahili feyani, benim seni, fen bile, aylanalı bilecek, gel bile. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı.
Resul, senin berdimi? Bu kime? Özün gowulýan dost. Haçan şeýit berjek dost. Way, men näme etýän? Sen şonu gowurmaýan bilýän. Ne bilýän? Resul, seni çenin mille aradan ayırlay dost. Ol seni gowuranak, meni gowurýar. Sen ne bilýän? Bolşundan, hereketinden bilýän. Men ýöne birazjyk gijirak duşaýdym da ama. Sana bolsa gitdiğime uğrun tapanak. Dost, halis özüň ýigrendirmäkäň aradan ayırlaýyn. Menim on gowurýan. Sen gije alyň. Gowsy özüň aradan aýyr. Utulaň boynuňa alay, Allah durdy. Men şuna aňa gül berjek. Hemme zat gowulyp bolsa näme? Söz aýtjak. Sag ol Resul saklap bereniňe. Ey way. Salam güller. Salam. Güller sana. Sağ olun. Salam güller. Uy Resul, senin berdemi? Howa men seň ýanyňa elim. Özümem gül alyp beldim. Ýöne bu men gülmak sana berdi. Aha, näme dip dursuň? Ýagzamadyň men ende şu çemeni. Näil bolaýpsyň? Bar öňedilişiňmi şu? Oýun sen edýän o, bu men çemenim. Sen özüň gül almakdan geçen men getiren gülme dawa edýänmi? Ondan hem şolar ýaly gül gowurýan bolsaň, erti sana da gül alyp berýärnos. Sen ilki gyýda güle bermän bir oňar, onu soň maňa urla. Wa ey bolşuňyz zagny hilsidiň, maňa siziň gülüňiz gerek gel. Güller. Güller dursana. Ne dost, sene maksadyň etdiň, buna uraýdyň. Al. Ben beçek olmadymy? Bah. Dostumy kömekçek kol. Barda bulaşýardym etýän. Güllerjan, gyýdym. Biz selveme ara kugurrun goýa bolyn. Sen pikirin biläsek diýen. Nime däýje? Aýtdym men, özüni bir göräýsem-de. Way, görüpsiň-e? Onu da telim gedek görüpsiň. Ya halamadyňmy gyýdym? Halamadyk bolsaň arkaýna aýdym. Zorluk etmers. Way, haçan görüpdirn men ony? Gyýy. İşiňe 3-4 gedege barypdyr. Haçan? Çandan sonra diýsen sonra aýyr. Kompýuteryň bejermeme gaýdypdyr ol. Kompýuter? Wi he, bar döde işi 2 sany oglan. Ýöne olan haýsydygyny ne bileýin? Way, özi işläp diýmedimi? Öze kakasy urlaşypdyr başlygyňyz bilen. Kompýuteriňiz bejermek barada. Ha sonra diýsen sonra aýyryn. Way beýtmäý däýje. He? Indi näme pikir açymdyň gyýdym? Billim haýsydygyny. Bor gyýdym, düşündim. Men şeý diýip çykaýdy aýyryn. Hawa dost. Sen bu da şu adam düşünürçe olmadyňmy? Düşündüm dost. Ýöne sanki ýerdatlar barda aýdyp bermeli. Ýogsa kimin aramyz bozup barýar. Şoň üçinem men seni şutaýyk çağırdym. Bäh, näme zat? Aýdany. Berjek gurulma ulawrak dost. Sen onna hysgyraj edýäň dost. Ene, diňlonna. Gullerli urunga näle golan özüň owulýan. Owa. Sen özüň gitmejek bolup gulleriň ýany meni urudypdyň. Ýadyňyz şuam? Sen barmanyňy eşitip dukana ejeň bilen kakan bardy. Şo ýerde de biz seni guller bilen duşurmak üçin bilelikde hereket etdik. Ilki bilen men etmeli ladym. Seni eýdip beýdip dukan etmelim. Ýöne bu diýenme etdim. Ýöne şoň dukanyna gulleriň ýoklugy sebäpli ikiňi duşmadyňyz. Şondan soň dukana seni eltip bolmajagyna gözümiz ýetdi. Şoň üçin biz seni oň ýanyna başga ýol bilen eltme ýüremide dugdyk. Gullere aşyk bolan sırap oň suratyny kompýuteriň ýüzüne goýdum. Uzak gün seni onu synap durar ýaly etdim.
Onsam gullerin oğdanın öňünde sen durup bilmejeňi özüme ananýadym. Siziň birek biri üçin yaradalaryňyz tötenlikden selýäkde duşanyň fuda edýär. Ana, şolan biziň işlemimizi ýeňilleşdirýärdi. Sen biziň çakyşymyzdan tez tora düşdüň. Soňuna möýdüň bilýän. Bu zatlardan gullerin hiç hil habarynyň ýokdugyny aýtmasam özüň gowulýan. Bäh. Beýle zatlar olup geçdiýsene dost. Ana, şonuň ýalara. Galana näme? Özüň bir zat dersiň-de. Armaň da. Bar bolun, özüňde marma. Näýle kompýuter bejeriljekmi özi? O, adar iş jaga derinde kaýnadyr onuň. Adar bolup barýan. İşimizem kompýutera bagly. Bol adar ne din berýänadyr. Gaýrat ediň da onna, gysaňyz özüňizde bolsun. Bu ödegem ýüregimdäkini aýdyp bilmedim de. Şeýlalladyrdy. Köp ýurtdan barylja. Hormatly prezidentimiz binagarçylyga ul öns berýär. Bilýän özüň. Şoň üçin özüň isseň boljak. Arada qısaslamaňam başlyk gowy gördi. Wah, men garşy däl Merdan Nuriýew. Ýöne Resuluň arada qısaslamasam başlyk gaty gowy gördi. Başlyň ödem aýtdy arada. Onu soňam ýerine men uradyp dursaňyz, oň bady gaçmazmy? Ondan şolay ýar saparlaň işte öňüdüşlik döredýäni özüňiz de bilýäňiz. Bäh. Sen dostuň bolýan. Ýa-da galasyň gelýär. Ýok, Merdan Nuriýew. Men bar adam tassamam diýmek. Hany bolýar. Resulüm başlyk bilen guruluşyp görýin. Sen işläp ber. Tögeleme. İki ayaklı iki günne diýlenine. Agtajagym düýnem çağıdy. Eýdime düşürýärdi. Anhaýyny ýygyt çykdy. Nesibedenden sağçylyga gitmeli. Durmuş gowulanyna aýgynyň nädik geçýänem duýaňokda. Bugünlerem görmek nesibemde bar eken. Muňa da şükür. Nesip bolsa ojagma şaňyrdap aktyk gelnim geler. Şeýle owadan jaýlarda ýaşap, gowy durmuşyň süýjüsini datyp ýaşamagym en üçin bagdagyryn. Şeýle bagty bolsa arkada ogul berdi. Öz halkyna döwür-döwranly günlerime goňyan, arkadagly döwürme buýsanp ýaşaýan. Bagtly durmuşy bagş eden arkadagy ogluň ömrü uzak bolsun. Tutun maktatlary hasyl bolsun. Garly? Garly? Niret gaýgy? Garly? Ho. Garly? Ha. Hä bir emelle, härleni ber gıýgyryp ýörne men saňa. Köp gıýgyrdyňmy? 3 gezek gıýgyrdym. 3 gezek gıýgyrdym. Ine şuýul 3 gezek gıýgyraň degelen bolsam, täze 2 gezek gıýgyraň degen. Ondan soň küýül 1 gezek gıýgyraň degen. Ondan soň küýül ýöne ümmüle geler duran. Hawa. Way şeýt gaýrat et. Bola eliňe sadyň alyp durma da, häzir gudalar gelmeli. Geliversin. Jan ýaljak çağalyk dostum bile garnaş bolýan. En tek näme görýän sen? Gerek bolsa çeppewda aýdymam aýdyp beren. Ýür. Sen geçäýsene. Ýür, geçäýsene. Ay geçäýsene. Sen geçäýsene. Borada. Ýür. Ýür. Baskadam diýdäm üstüne keýgim awjyp basan aýjyklaryňdan. Bäli işleň näetdiň diýiniň Resul. Salamu aleykum Merdan Nuriýew. Wa aleykum assalam. Gowum ýagdaýlaňyz. Resul, hanen tägim gideňokmy? Alsam gidýät nefip bolsa Merdan Nuriýew. Ha, şeýlemi? Gaty gowy, işim ugurna bolsun. Gahrman arkadagymyz siz ýaly ýaşlara ul anam millerýär. Türkmen binagarçylyginiň şu günkü gülleşini,
görkana geljegini dünýä halklaryna gurrunlar. Hani, bolýa, sagman gidip gelem. Bolýa sag bolum. Bordos, işiň uğruna bolsun. Sagaman gidip gel. Agay senin tegin taýar dälmi gys? Gelinler, o näme başagay bolup ýörsiňiz? Boluňa çaltyrak giyjäge almalyňa. Boluň diýen, bol basymrak senem. Agay bit taýarlagay, şu iltimi taýar bolsa. Eltijan men taýyn, ýönüşlüň gaýsyndan zamkam. Agay şu daňnanyň köýnüňle reňkdeş eken bolýar şol. Bolýar. Vay bolary. A gelinä, boluňa çaltyrak. Vay bolary, boluň. Enejan, giyjäge alýanda, wagt bolla giyjäge alýanda enejan. Yetip bolsa ýoly düşürse oğlum. Han saçak. Giyjäge almarsa oğlum. Boluň çaltyrak, boluň. Uy, he. Süýjü kökü ýatdan çykypdyra, vay. Hey, onam bir ýatdan çykaryp bolarmy? Men size hiç da ýatdan çykarmaň diýip aýtdym ha. Ýörüň, boluň. Uy, inni näme boldy? Çeppi, han kaka. Hakam hellenme ulagda garaş otursa. Ýörüň. Nesip bolsa bosagodan ýaşy niýet bilen çykalyň. Sözümüz bir alynsyn näherne. Aha. Alo, ho Resuljan. Gowmy adaýlan. Uğratdım da suat, gow täzeligim ma. Ay nire diýen aýdar. Ejem dagyny gullörleri uğratdım godaçylygy. Ho täzeli hemmeşeň toýa çagyrýan. İşdemisiz? Bar waýdaýynda begeljimik çägi ýok. Toybuğun arkadağı diyarda Bahtiyar ilimi ve asuda mekanımda Toybuğun arkadağı diyarda Bahtiyar ilimizde asuda mekanımda Gelin bugün hemen toybuğun Şoğun dine yüzü Toybuğun Bugün toy bahtiyar ile Toymada gelsinler hemme Şatlık şoğun dine yüzü Toybuğun Arkadalı diyarda Bahtiyar ilimizde Asuda mekanımızda Gelin bugün hemen toybuğun